Bismillahirrahmanirrahim. Hormatly vatandaşlar, eziz türkmenim. Fara etrafından gelen pajigaly habar meniň ýüregimi agyr derejede yaralady. Nämeler bolup otyr? Biz nire barýas? İnsanlyk öldümi ýa-da? Ýogsa öldürüldümi? Hanol türkmen, owasynyň il günüň arkasyny tutan, olar üçin janyny beren, mert, edermen, gaýdusuz türkmen sen nirede? Gynansak da bu sözler döwlet başçylaryna, hökümete, köpden bäri halky undup, diňe öz bähitleriniň ugrunda gezen işgärler size değişil däl. Sizin çağınız ýokmy? 17-18 ýaşa çel çağan ýetişdirmek, ona gözüň göreji ýaly bakmak, soňra da bir watan haýyn korrupsioner ýüzünden onu toprağa vermek, döwletiň esasy bolan Maşgaly atly cennet bagynyň bagwany ata üçin nähili agyr duýgy. Elbetde size bu duýgu tanyş däl. Emma men duşmanyma bolsa da bu duýguny ýaşamagy dilemedärin. Men ýurduň içinde we daşynda bolan ildeşlerim, mehriban halkym size ýüzlenýärin. Ertir 28 may Cuma günü aşama aramızdan biwat giden çağlarımız üçin yüreğinizi açıp Beyik Allah Taala dua dilegedin. Bu çağlar ölmedi. Bunu hiç kaçan unutmam. Sosyal medya administratorları, yaşlarımız size ýüzlenýärin. Çağlarımız, doğancıklarımızın hatyrasy üçin ertir, aydym sazly, eğlenceli zatlar paýlaşmagy haýyşdym. Birje gün ular üçin ýas tutalaýyn. Türkmeniň agzy birligini, insanlaryň ölmedigini bütün dünýä suwt edeliň. Çağasynyň ölümine sessiz ağlayan ata, ene size ýüzlenýärin. Sizin çağlarınız hiç kaçan ölmez, bunu unutmam. Size Beyik Allah'dan elimi yüreğime koyup sabır dileýärin. Başınız sağ olsun. Sağ olun, sağlıkta, gowy günlerde duş olayın.